نزع رجل لم يعمل خيرا قط غصن شوك عن الطريق فقال لأنحين هذا عن المسلمين لا يؤذيهم. في رواية الإمام أحمد لعل الله عز وجل يغفر لي. Peygamberimiz aytıyor, bir adam ömrünü bir gedek yaxşılık etmändir diyor. Ömrünü bir gedek yaxşılık etmändir. Bir gedek xiyabandan, köçeden baryaqa bir yolun uğrunda bir tikilli bir şaka varmış. Bir Müslümanlara eziyet dedi, ohum şonu ayırdı. La'allallah Teala yaghfiru li. Ay ömrümde bir şunu bir edip qalayın, belkim Hudaýyň rahmatına düşadım deyip şonu ayırdı. Indi bir ada çıkdatta şu ömrünü bir jegedek şunu bir adam etjek bolsa, ahir bir gün şoda elinden tutup şonu cennete sallı diýip aýdýar. Şular hak görjüňler, Resulullah'ın aýtýan görjüňler. Bir zihninde suallar vardır, algı vergileri näme, namazlar näme, eden günahları näme. Görüň şi bir gün şol elinden tutýar da şu amal. Yani rahatça femen ya'mel miskale zerratin hayran yara. Qilýanjak ýaxşylyk etseň bir gün görülýär da şol. Din için inni ýanky adamyň görjüňini gözleň bir iki beýt aýtypdyr. Resulullah şoňa hoş bolup näjir hayır dua etdi. Hudaýyň ýanyna boş gitmeýär. İkilenci görüňde bir il halkyň içinde şymahalay diýen. Bir tofar zowgy, şowgy, tabiaty bir saht, tabiaty gura adamlar wa men muny açyklap aýdyn, ta hemmäňi jogabyňyz amada bolar ýaly. Mahtumul işane kan dilli girýärler. Hazreti Sa'diye kan dilli girýärler. Hazreti Mevlana kan dilli girýärler. Näme diýip goşgydyr da näme diýip aýdýar. Näme goşgy aýtypdyr da diýär, näetdirip baňyz diýär. Ya meselen tefsirliň içinde näme diýip şunu aýdylmaly. O goşgydyr da. Resulullah aleyhissalatu vesselam ýanky goşgy aýdyna näme haýır dua edýär. Goşgydyr da näme? Ama Resulullah aleyhissalatu vesselam näjir ona haýır dua edýär. Birje iki beýt goşgy aýtypdyr. Birje iki beýt. On üstüne eştensiňiz peýgamberiň bir sahabasy barmışdyk. Ey cemaatla, adyna näme diýäli? Hazreti Hassan. Hazreti Hassan. Ey cemaatla, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam öz mescidini bir minber goýýanmış. Hassan şoň üstüne çykdy saýra diýänmişdi. Öz mescidini Resulullah'ın Mescid-i Nebevi'de, Medine-i Münevvere'de bir minber goýýanmışdyk. Hassan şu minberin üstüne çıkıp dik durup goşgy aýtýanmışdyk. Resulullah'ny öwüp, İslamy öwüp, dini öwüp, kafirligi ýamallap. Ýygy näme diýsen aý? Ohum Hazreti Hassan saýrap goşgy aýtýanmış da Peygamberimiz näme diýänmişdik etekde oturan ýerinde. Yu'ayyiduhu ruhul Kudus. Jibril şoň agdyny berýär ha diýänmişdik. Yu'ayyiduhu ruhul Kudus. Jibril şoň agdyny berýär diýänmişdik. Alkypmışy. Alkypmaýşy da kim aýdywati? Muhammed Habibullah aýdýar. Aleyhissalatu vesselam. Hassan aýdywati. Hassan näme aýdywati? Goşgy aýdywati. Näme goşgydyr da diýip bolarmy şoňa? Peygamberimiz näme aýdýar? Yu'ayyiduhu ruhul Kudus. Jibril ferişteşin ağzına veriyor diyor. Yine de tabiat qura adam min kulağa şakkada yine bir görünler. Allah tevfik versin. Bir Hazreti Sa'di bilen Mahtumul İşan şu adamlara aydiyan kefi var. Şolun öýler jogap berýär. Kim? Hazreti Sa'di. Kim? Hazreti Mahtumul. Her gaýsynyň qyyn okuyjak bolsa ma kan boljak, ýani her gaýsynyň bir beýt okuýyn. Hazreti Sa'di näme diýär? یکی پند گیرد دیگر ناپسند. یکی پند گیرد دیگر ناپسند.
neperdazet az harf giri bepand. Mena qaw derman gürrünleme kandir diptir. Yönü kulak asyan adamlan bir tofarramından pendalar, nasihatalar diptir. Yeki pand giret diger napasand. Bir tofarlamından nasihatalar diptir. Bir tofarlarda näme goşok ýeri. Hem goşok ýep diýer. Neperdazet az harf giri bepand. Ayıp tapacak bolup barşyna men nasihatym men işi ýokdur diptir. Öz alamin nedir ol adam merizdir diptir. Yeki pand giret diger napasand. Neperdazet az harf giri bepand. Ayıp tapacak bolup barşyna özüni dereň diýdirjek bolup özüni birdap bilýänmişdik diýdirjek bolup men nasihatymdan naqally ol adam diýe. Mahtumul işan menden awadyrak edip diýe. Mahtumul işan näme diýe. Ýürüýte şol adamlara aýdan kepşip. Mahtumul sözüm qysga nırxy köp. Şerhi köp. Mahtumul sözüm qysga şerhi köp. Bilmäni hiç, bilen kişän nırxy köp. Yerin yerden, ärin erden parxy köp. Bu müşküller sözleşenine deň bolar diýe. Ay ruhun şat bolsun mahtumul işan. Mahtumul sözüm qysga şerhi köp. Bilmäni hiç, bilen kişän nırxy köp. Mahtumul işan näme diýe? Qysga goşga aýtýanlaryny diýipdir. Açyklajap şerh etjek bolsaň hewre uzakdyr. Mahtumul sözüm qysga şerhi köp. Bilmäni hiç, bilen kişän nırxy köp. Bilmeýän adama hiç on kenarda goýsan aýt diýipdir. Aňrakdy geçsin ne diýipdir. Bilen kişän nırxy köp. Düşünýän adama erzeşi kandyr men keplem diýipdir. Adam sazdyr, insan sazdyr men keplem diýipdir. Yerin yerden, ya nerin nerden fark etmiyor. Yerin yerden, ärin erden farkı köp. Görmeýän bir tofar yerden fark etdiýär. Ha o da adamdan fark etdiýär. Ah bu müşküller sözleşenine deň bolar. Keplerine hemmesi adamdır. Yani adamdan farklılar diýipdir. Ene mahtumul işan ol adamlara mına aýtyp berýär. Be her hal bu görünümler aýdanım ýanky sahaba Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a bir iki beyt goşgy aýtdy. Rasulullah ona jaýda berdi. Näme jaýda? Hayır doga. Hudaý sen agzyň murnuň salym saklasyn dedi. 90 ýaşa bardyr. Agzy dişi salymjakmışdykda. Bir 40-30 ýaşyndaky adam ýaly şatyrda tükepleýänmişdik. Inne qysgaja bir dersler boldy. Geleyliň Ukaydir bilen Hazreti Halid ibn Walid'in gurruna. Hazreti Halid radıyallahu anh Ukaydir'i tuttu, esir etti. Sığır qawlapduqa daşını aldı. Hazreti Halid Ukaydir'e aýtdy padşaha: "Hal laka an ujiraka min al-qatl hatta atiya bika Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem ala an taftaha li duma?" Faqala: "Na'am." Hazreti Halid aýdypdyr, ol Ukaydir de Arappa, ýani Mesihi padşah. "Seni men öldürmeyin." Hazreti Halid aýdy Ukaydir'e: "Seni men öldürmeyin. İki şert bilen. Biri Dumatil Cendel sen öz mantagaňy memleketiň maňa aç de berdi. Yeni biri Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýany ikimiz bilejekdimelli. Sayfullah Halid ibn Walid şey diye. Ukaydir bolýa diye. İkisi de kabulli. Fesalahahu ala 2000 ba'ir ve 800 ras ve 400 dirham ve 400 rumh ala en yantalika bihi ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Hom sulh diýerler. Nämäge? Halid ibn Walid bilen Ukaydir. Ukaydir aýdýa 2000 diye 800 goýun 400 zerehidon jengdige ilýän 400 naýda bereýin. Kemaňa zat diýmeller, ine şoňa mal ganimet halal jagynışlar musulmanlar böleşmelen. Bolýar Rasulullah da gideýli diýe. Döwmeti mantagamda Döwmetil Cendel açaýyn taňa diýe. İkisi Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek mahzarına barýarlar. Ahum Rasulullah aleyhissalatu vesselam qarardatnama Halid ibn Walid bilen Ukaydir'in arasındakini yazdyryp Rasulullah aleyhissalatu vesselam muhr wasiyat. Qysgaja teberrukan arasındaky qarardatnaman oqymany deslawy bilen ahyrlaryny oqyp hyzmatyňyzy eşitdireň. In Rasulullah aleyhissalatu vesselam ýanyňdaky ýazýan sahabasyna ýazyp şuna diýdi.
بسم الله الرحمن الرحيم. هذا كتاب من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لأكيدر حين أجاب إلى الإسلام وخلع الأنداد والأصنام مع خالد بن الوليد سيف الله في دومة الجندل وأكنافها. لا تعدل سارحتكم، لا تعد فاردتكم، لا يحضر عليكم النبات، لا يؤخذ منكم عشر البتات، تقيمون الصلاة لوقتها وتؤتون الزكاة لحقها، عليكم بذلك العهد والميثاق ولكم بذلك الصدق والوفاء، شهد الله ومن حضر من المسلمين. Beyik Allah'ın adı bilen, dünya ahir rahmatın dükün Allah Teala'nın adı bilen. Şu bir qarardatnama, bir yazılan, yazılıp buyuran Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Şi soluhnama Seyfullah olan Halid ibn Velid bilen Dumetil Cendel'in padişahı olan Ukeydir'in arasında. Ahım ahirine diye şi yazılan zatlar sizin boynunuza vade vefa yerine getirirsiniz. Allah şahittir ve şu duran Müslümanlar şahittir deyip muhr basıyor. Ukeydir'in ama önkü padişahlığı önkü yurdu duruvermeli. Müslüman edilmeye tarafı Müslüman edilmeye talana salmadan çürüyüm. Hemişe Müslümanlığın vazifesi bir yana barana Müslüman mol, eğer Müslüman olsanız önkü padişahlık, önkü bername ödünüzünkü değiliye. Be her hal inni şu rivayete göre Ukeydir Müslüman moliye. Kan ulamalardaydı ya Ukeydir şonda Müslüman molupdur. Ta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bi vefan akberiyanca. ثم عاد أكيدر إلى دومة فلما توفي النبي صلى الله عليه وسلم منع أكيدر الصدقة ونقض العهد العياذ بالله. Ukeydir idine öwürliye Resulullah aleyhissalatu vesselam menen ödünün arasında qararnama qaim duruyor. Ta hasana çeli ta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bi vefan akberiyanca. Ta Peygamberimiz dünyadan geçenne Ukeydir padişah qarardatnamanı ayırıp hiç vaqt Müslümanlara hiç tat iyi vermeyeni Allah Teala hiç qaysiniz iman bağlılığından ayırmasın yine önkü kafir olup oturtturdu. İmandan çıkıptır. Ukeydir Nacirek kıyamete çeli belki ebede çeli Ukeydir radıyallahu anh diyilecekti ama o patanı bozup Ukeydir la'anahullah ve qalle. Ukeydir götürüp bilmedi ödünün nığmatını. Ödünün padişahlık ve Resulullah aleyhissalatu vesselam menen qolluşup durulduğunu götürüp bilmedi. Ey cemaatlar. Öňüm bolandan soňum bolsun niway diýenler haş türkmenin. Agybatym hayır bolsun diýilýän gürrüňdir haş. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dinimizde mudam tapşyryp dua etmeli diýen zatçy. O da näme? Husn-i hatime. Husn-i hatime. İlahi bihaqqi bani Fatime kibar qawli iman konem hatime. Hazreti Sa'di aytdy. Hudaýa ewlat hojalan hormatyna iman menen dünýeden geçenini diýdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözü var. El-a'mal bil khawatim ravahul Bukhari. Ey cemaatler. Hamanı bir adam 4 rekat namaz okuyor. Namazı okuyuptur, 3 rekatını dolduruptur. 4. rekatta rükuda bozuk kisse namazını. Ya secdede namazını bozuk kisse. 3 rekat okuydu, 4'ün de köpsünü okuydu. Ay onda da namaz bolor da deyip bolor may? Bolmaz. Ahirine yetirmekte. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydiye el-a'malu bil khawatim. Amalla ahirini özlemeliyiptir. Bir adam arada tut diye ertin ta ikinnäçeli aş susuz hemme adır ayet etdiye. İkinni olanna ay bir yarım saat qaldı da deyip su içse arada kamillip bolarmı şoňa? Bolmaz. El-a'malu bil khawatim. Amalın ahirini özlemeli näk ýaşly adam. Ta gün ýaşdy inni amal kamil boldy. İkrançylykda şulim ekliwati näme göz tikilýär? Ta hoşalar arfa buğday ele alarsyp.
Erti yığarın ip tukan mahsul elinden istenem bolya? Hiç şey bolya. Erti yığarın ip tukan mahsul elinden iste. El-a'malu bil xavatim. Amallar ahırını özdemeli. Cemaatlar iman baylığına yaşap bəsdə şun ahir haçan adam dünyadan geçecek bolanla. İman dünyadan geçen alıp gitmeli. Şondan çürüyüm aytyanlarla ahir demde iman nip. Nem berde iman gerekke mi deyip soru geliyor. Yok. İman gitsin te ahir deme var yanca. Eğer berde hamanı bir adam Huday saklasın 60 yaşayança Müslüman olsa, 60. yaşında kafir olsa, 61. yaşında dünyadan geçti, hiç şey oluyor da ahirini da aylattı. Namazı bozan yanık, aradasını bozan yanık, bir imanını bozdu da. İman ahir deme var yança bolup durmalı. Şun alıp gitmeli. El-a'malu bil xavatim diyerler şey. Her bir adam görür hesabı demi, takdiri acalın tafılmaz emi. Mahtumul qalmaz eksigi kimi her kim bara bilse iman kazanıp. Bitti avadan aytıptır ha. Her bir adam görür hesabı demi, her kim bir deminin bir hesabı var. Palançı dem çekmeli. Takdiri acalın tafılmaz emi. Adam ölecek bolsa onun hiç yolu yok. Adam ölüye hükmen. Emme mahtumul qalmaz eksigi kimi her kim bara bilse iman kazanıp. O ölüme hak deyiptir. Yani iman kazanıp geçen adam gönlünü kimi kalmat deyiptir. Tamam ol kimi kalmadı armanı yok deyiptir. O iman minin ak iman nip Türkmen aytyandır. Ak iman minin dünyadan geçecek bolmalı. İnni bu vardı näme etmeli? Men size teberrük bir gurrun okuyup bereyin hizmetini de yetireyim.